Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 8 yanvar 2022 ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz hani şol ýene-de goňşy döwletimiz Gazagystanyna ýüz beren pajygaly ýagdaýlar baradaky mesele bilen baglanşykly boljak. Bilşimiz ýaly 6 yanwarda Gazagystanyň prezidenti Tokayew o ýanky OKDB birleşigine ýüz tutdy. Gazagystana goşun salmak barady. Harby goşun. Indi bärde sonra çykýan watandaşlarymyzyň köpüsi bilen OKDB näme, ol harby goşun näme, ol näme üçin Gazagystana girdildi ýa girdilmeli. Indi şu soraglary ilk başdan bir jogap gözläýin. OKDB birleşigi. OKDB diýmek näme? OKDB diýmek şol öňkü postsowet giňişligindäki respublikalaryň özara alalaşygy. Ol alalaşyk nämäni gözüňe tutýar? Ol alalaşyk eger-de haýsam bolsa şu alalaşyga gol çöken döwletleriň haýsam bolsa birine daşyndan hop awanan ýagdaýyna, ýani harby hop, şolary hop awanan ýagdaýyna beýleki şol gol çöküşlige gatnaşan ýa OKDB-niň hataryna girýän döwletleriň borjy bar şol döwlete harby goşun salmagy ýa uğratmagy. Indi şu dokumenti esas edip bular Gazagystana goşun uğratdylar. Aýsy döwletler uğratdylar? Orsiýa, Belarusiýa, Kyrgyzstan, Täjikistan we Ermenistan. En köp goşun sanyny uğradan ýurdun içine Gazagystana salan elbetde Orsiýa, soň Belarusiýanyň Vitebsk diwiziýasy. Kyrgyzstanyň 200 adam, Täjikistanyň şonçarak Ermenistanyň ýalňyşmasam 70 sany esker. Karada şol dörüş edip şol ýurt Gazagystana salyndy. 6-syna karar kabul edildi. Ýam aýyň 7-sine ýagmy dün, ýam şol Gazagystana şu goşullar bar. Indi soraw ýüze çykýar. Şu OKDB-niň kabul eden karary bilen dünkü Gazagystana salynan goşun ýuridik hukugy barmy ýa-da ýokmy diýilen mesele bar. Ol çekilen karary seretsen, ol Gazagystana daşyndan hop awanan ýagdaýyna şol goşun girdilip bilinir. Ýöne şuň kuguna çeldi. Hiç ýerde, ýene bir gezek gaýtalap eden, hiç ýerde Gazagystana daşyndan hop awany diýip tasdik edilen ýekejede dokument ýok ýa tasdiknama ýok. Ya subutnama yok. Emma Gazagystanyň näme bar? Ene döwletiň öz içinde dören siyasi krizis bar. Onu döredenim döwletiň siyasi guramalary ya siyasi ýolbaşçylar. Diýmek, egerde biz şuny kanun nuktaý nazardan seredýän bolsak, onda diýmek döwletiň içinde öz içerki problemalary netijesinde dören halkyň nägileligi diýip aýdyn, garşylygy diýip aýdyn, protesti diýip aýdyn, gozgalagy diýip aýdyn. Ýöne ol döwletiň öz içerki problemasy zerarly dören siyasi ýagdaý ýa kriz bolupdy. Indi şular ýaly ýagdaýda OKDB-niň goşullary ýurdun içine salynyp bilinirmi diýilen soraga men özüm ýok diýip jogap berýär. Sebäp Gazagystana daşyndan hop salan ýeke döwletiň ady ýa onuň hereketi ýa-da onuň eden işiniň subutnamasy ýok. Bar bolsa, näme üçin çykaran aklar ýa-da gorkadan aklar. Ene diýmek, daşyndan salynan goşuny kömek diýip däl, harby dil bilen aýtsak interwensiýa diýip aýtmagy bizde esas bar. Kanunyň nuktaý nazardan şular ýaly aýtmagy bizde esas bar. Sebäp olar esassyz ýurdun içine salyndy. Daşyndan Gazagystana howp salyp duran döwleti biz şuňa çeldi. Eşdim dagam, görem dagam ýa olar şu döwletleriň wekilleri ine tutulypdyr ýa atylypdyr, ine bilen jesetleri, ine bilen eden işi, ine bilen eden jenaýaty ýa-da ine şol döwletleriň ýaraglary diýip bir zatlar görkezdiler-de. Ýok şol zatlar. Näme bar? Ene şol
bütün Qazaqstan ayağa galdy, ýöne diňe şol Almatada ene beýdüzgünçilikler boldy. Ýa-ni dükkanlary taladylar, banklary taladylar, ýa ýene bir zatlar edildi. Ene şonu hem daşary ýurdun ýa daşary ýurtlaryň täsiri etadyny gelen terroristliň edenişi diýe. Ýok, beýle bolma haky ýok. Sebäp eger hakykatdan ýurdun daşyndan terroristler gelip şunça ýaman gidip ýatan millionlap milyon ýylatly şäher gelip lerdany getirip bilýän bolsa, onu şol daşyndan gelen adamlaryň ýa içinden taýýarlanan şol terroristleri Qazaqstanyň kenbesi görmedimi? Gören bolsa, näme üçin şonuň öňüni almak üçin çäreler geçirilmedi? Näme üçin onda şol bar terror ýaçaýkalarynyň üstü açylmady ýa-da tutulup halkyň öňüne görkezilmedi? Şu güneçel, ýokda. O da aslında näme üçin seredilmedi? Diýmek, eger hakykatdan terroristler gelen bolsa, diýmek onu şol Qazaqstanyň kenbesiň ähli işgärini suç jenaýet jogapkärçiligine çekilmeli. Näme üçin Qazaqstanyň şol Almata ýa-ni gaýdaly welaýatynyň, oblastynyň, şäheriniň polisiýa gollugynyň işgärleri beýdüzgünçilikleriň öňüne almady. Näme üçin olar ýylatyň parahat durmuşyny, goragyny üçin etmediler? Näme üçin şu güneçelli şol talamçylar arkaýyn girip çykyp durlar şol ýykylan ýa ýandyrılan dükkanlarmy, bankmy, näme aýgara şol bir ýerde bir zat satylýan bolsa, şola gowragy şu güneçelli. Ine aýyň şu 8-i häzirim gowragy ýok şu taýda. Hani bu polis, hani bunun kenbesi, hani bunun prokuraturası. Hiç zat işlerine doğru paraliz, hakimedin paralizi demek şu ısmat kesele yoluktu. Demek bärde başka zat var. Şu zatlara yol verilýän bolsa, şu zatlar ýörüýte edilmäge ursat berilipdir. Özüm aly böyle bir şäherde ursat berilen. Bunu kim ursat berýär? Nädip bir aýdaly şol terrorist diýilýärleri gelip gorulgy duran ýer şu kenbe diýilýän guraban içine öz içinde işlemesen hiç kim bilen aýdy gapylar açmal, näde başmal, näçe gulpy açar bilen açmal, soň bar ýara saklanýan otagy bar, şu taýdan ýara galyp bolýar. Diýmek şulara gapylar açyp beren adamlar var. Diýmek şular ýaraglandyran adamlar var. Barynça şol beýdüzgünçilik edin diýen adamlar var. Kim edipdir? Soraw var, sorulken jogap ýok hiç bersene. Bu halkyň eden işi däl. Halk köçä çykdy, häkimede döwlet başyndan oturarlary öz nägileligini gylan etdi. Şu siýasat bilen biz razy däl, biz nägile şu zatlary düzetmek üçin ýa edersiňiz ýa-da gidin sahnadan, siýasat sahnadan talypnama bilen köçä çykdylar. Olar häzirim çykyp otdy, halkda günah ýok, halkyň eden işi däl bu watandaşlar. O terrorist diýilýänmi ýa bu talançy diýilýänmi, o demonstrantlar bilen ýa halk bilen nägileligini aýtma, köçä çykan halk bilen hiç hili gatnaşygym ýok, galtaşygym ýok. Hana dün aýyň 7-sine telewizionyada görkezdiler, janadan ýene-de mitingde, köçede olar hiç hili jaýym mekanaklar, dükkanlarym talanaklar, olar düňe şol siýasy talapy, şol aýyň üçünden märedip gelýän siýasy talapyny ýene bir gezip gaýtaladylar. Täzeden saýlawlar geçirilmeli. Parlament respublikasy gerek, aýlyklary, güllüklere seretmeli hem de pensiýa ýaşyny aşaklatmaly. Şol şuun häkimet başyndan oturulan hiç birisi bize gerek gelýän siýasy talapnama bar. Şol talapnamaları ortadan ayırmak için beýlek şäherler alıp götürdüler de janydanyň ýa-ni inisiatiwasyny. Bütün Qazaqstany aýrady. Ýöne indi şol siýasy talapy ýa hökümet ýerine ýetirmeli ýa-da gitmelidi. Şol gitmejek bolup ine belli bir şäherde, men pikirim, belli bir şäherde ýa-ni Almatada ýörüýte adamlar ýaraglandyryp hem okatdyrýarlar, hem dükkanlar talatdyrýarlar. Hem surreal beýdüzgünçiligi halkyň çykyşy bilen baglanşdyrýar. Ine bunu görübem, biz şunu başaramda, bize şol daşyndan terrorist döküldi diýen bahanasy bilen ýurdun içine goşun salynýar. Daşary döwletlen goşun salynýar. Daşary ýurdun goşuny içine salynanyny, Qazaqstanyň garaşdyrlygy, öz başdaklygy barmy diýilen
suwar lokan sonra gasyna düşýär. Ondan seredin şu girdilen kanuny girdilmek barada karar kabul edilen dolu. Emma şol goşun näçe möhlet bilen girdildi. Haçan çykarmlan emma kararın ady ýoksa taýdy, ýa möhleti ýok. Diýmek ol goşullar bir hepde bolup biler, bir aýym, bir ýylam gerek bolsa 10 ýyl. Hanonu Kazakstanyň garaşdyrlygy. Sonra ýüze çykýar. Diýmek Kazakistan 30 ýyllap garaşdyr bolup durdy. Bakın bolan döwletiň bir başyna akyrar, bakna bolsa onu diýmek döwlet başyna akyp oturalar, bakna bolsa başga bir döwleti diýmek ol döwletiň ilatym bakna bolmaly. Zerurçulukda. Şo ýagda emele geldi. Men näme üçin aýdýan haçan çykjagy belli däl. Ine menem şol urşa sokulan ýigitlerin biri de 79-njy ýylyň 29-njy dekabrynda Sovet Soýuzynyň ýanky syýasy bürosynyň Kompartiýanyň ýolbaşçylary Kreml'li Brezhnew ýolbaşçyly şol real karar kabul etdiler. Ine Awganystanyň dogurluk halkynyň hökümetiniň haýyşy boýunça biz wagtlaýyn kiçijek harby kontingenti Awganystanyň içine uğradýar. Olar şo taýdy döwlet binalaryny, ýa-ni edaralaryny, hökümet baş tutarlarynyň ofislaryny ýa strategik obyektler gorar başa iş edilmek. Girdi içine. 10 ýyllap şo taýda galdy. Sovet Soýuzynyň goşuny. 10 ýylla Sovet Soýuzy tarapyndan resmi sanlara göre 15.000 ýigit wepat boldy şo taýda esger. Awganystan tarapyndan 10 ýylyň dowamyny ýok edilen sany ýa öldürilen sany ýa wepat bolan sany uly kiçi çağa aýal zenan mujahid ýa-ni harby goşun ýa garşy durarlar hemmesini alanda grazdan halk bilen harbylar alanda bilelik sany takyk sany ýok ýöne aýdyl ýani 500.000 adamdan 1 milliona çellidi. Ine şol internasyonal kömek diýip bizi şo tak saldylar. Ine netijesen şol 10 ýyldan soň ýene de biz şo taýdan mejburi ýagdaýda çykmaly boldyk. Awganystanyň için şol öňküsi ýaly bire garşy duran yerlikler, taýpalar, milletler bolup häzir çel uruş dowam edýär. Nämen çözdik biz? Hiç de. Öz başymyza bela gazandyk. 15.000 esger diýilýänim olur 18-20 ýaş aralygyna ýaş juwarlar. Şo sanyň içinde de bizim Türkmenistanymyzdan 335 tane esger şol uruşdy. Gerekmejek bir Nagahan uruşdy, wepat boldy. Ol ýokarda Moskwada Kreml'de oturan akmaklan kabul eden kararynyň netijesinde gör bak näçe müň öýe ýa ene şolar ýaly hasrat getirdiler. Ene şol ýa-ni internasyonal kömek wagtlaýyn goşun ýa-ni ene şolar ýaly biz parahat inisiatiwa bilen kömege gelýärdiler edenişi şol. Şol eserleriň içinde menem bar. Näme gördük? Indi seredinä şol bolýan zatlary. Indi Awganystanyny beýle boldy. Indi Kazakstanyny goşun salyndy. Indi o goşun salynanyň içinde ýeme de bar. Indi Kırgızstanyň bar, Täjikistanyň bar, bir ýa Orta Aziýanyň oturan döwletler. Indi bular ahyrky netijede Kazak halky bilen bular tersleşdirmezmi? Bir gelinen karar. Näme Kırgızstanyň öz içinde näçe gede gozgolan boldy, näçe gede halk şol aýaga galdy. Näme bir daşyndan bar Kazaklar girip o Kırgızlaryň meselesine gatylşdymy? Ýok. Olaryň öz içki işi diýip, ýöne biz dogurluk döwlet şulara parahatçylyk arzu edýäsip oturan Kazak halky bar. Men diýjek bolýan zadym, ene şol Awganystanyň ýagdaýy bar, şo uruşly ýagdaý. Getirip häzirine Kazakstana sokýarlar. Bilen bir haçan partlajagy belli däl, ýöne eýem ýakdylar şol Bekborda Uşnur diýär, şol bombany partlatjak sapagy ýakdylar. Partlasa da bütün Merkez Aziýanyň döwletleri partlar. Sebäbi özleri hemme kişi biri bilen uruşmaly. O taýda aman sypjak adam ýok.
Türkmenistan'ın şoň içinde. Täp bir gapdalyňdan Awganistanyň içinde ot körap dur, bir gapdalynyň täze ot ine Gazagystana çykdy. Kim tapdy şu oýuny? Kim edip otur ýurduň içinde? Aýdylşyna göre men bir hormatlayan daşyndan syýlap men ozal gören adam däl, ýöne şoň eden çykyşlaryny mundan 25 ýyl ozal dinläp gelýän ýaşyl siýasatçy bar, şol Gazagystanly, Kaja geldin ya. Onşum ýalňyşmasam 1994 1997-nji ýyllar aralygynda şol Gazagystanyň premier ministri boldy. Soňra onun wezipesinden çetleşdirdiler. Ine şol ýaşulyň aýtmagyna göre ýa-ni şu Gazagystany şuňky ýa-ni Almatyda ýüz beren ýagdaý Gazagystanyň kenbesiniň gurunan ssenarisy diýildi. Gazagystanyň kenbesi Nazarbaýewiň tarapdarlary ýaşaň tohumy, ýaşanyň tohum tiýji. Ine şolar şu içinde şolar real hawas döredip soňra ine islenlik ýagdaýy girdip Gazagystanyň garaşsyzlygy ellerini diýerdi. Ýa-da şolar öz aralaryna bir näçe tohum bolup, bir näçe welaýatyň adamsy bolup häkimet paýlaşyp bilmändirler. Ýa-da döwlete gelýän şol milliard dollarlary öz aralaryna paýlaşyp bilmänsen çykan şolar real siýasy kredit şey diýip düşündirýär şol ýaşuly. Yani şol bir wagtyň özünde ikinji siýasatçy diýen ýa-ni bir Ablazow bar. Muhtar Ablazow. Dewlekan ýol başçysy ýa lider, olar lider diýip atýarlar da özüni. Ýa-ni dewleka diýmegen demokratiski wybar Kazakstana diýip da Gazagystanyň demokratik saýlaw ýoly. Bizde de şoň ekstay dewletesi bar. Indi Muhtar Ablazowyň aýdyşyna göre ol otada ene şu ýagdaýy döreden Orsiýet, o günakardyny o Putin, o Putiniň islegi boýunça Gazagistan Putiniň eline geçdi. O şu goşun ýermek barada karary ýeňseden haýyş ederler, Nazarbaýewiň özü bilen prezidenti günakarlaýarlar. Şu wagtkyny Tokaýew ol günakarlaýar. Ablazowyň aýdyşy boýunça şol ol Tokaýew bir oturguç, boş oturguç ýa-da aýdaýly bir boş sarnyk, emma oň depesinde galgap oturjak. Ozala Nazarbaýew de Nazarbaýew gyra çekdiler. Putin bolýa ýeňseden şoň ýüpün çekip oturjak. Ýa çekýän adam diýip şular ýaly ol takyklama berýän. İki siýasatçyň aýdany, başga siýasatçy görnenak aýdan zat bilmenesdeme. Ol hakykatdan şeýlemi ýokmu onu wagt görkezler ýöne şuň kugun Tokaýewiň hökümeti ýa Tokaýewiň özü ýeke terroristi gulagyndan çekip ine şu daşary döwletleň hakyna tutma terroristi biziň ýurdumyza gelip ine şolar ýaly beýdüzgün çyklar gurunady, ine olaryň ýaragy oky nämesi plan edip. Ýok, ol ullanýan ok ýaragym şol Gazagystanyň ýa-ni Almatan kenbesiniň gorhanalaryndan ýa-da polis uçaştaklaryndan ogurlanan ýaraglar, ýa çykarlan ýaraglar, ýa ursat berilip paýlanan ýaraglar. Nähilip düşünseňiz düşünübermeli watandaşlar. Ýene de bir takyk zat ýok, şu Ablazow meselelerini götüren. Näme etmeliň soraga Ablazow jogap berýär. Ondan siz özüňiz düşünürsiň näme bardy gurrun etjek. Maňa diýe 6 aýlyň möhlet berseler men şol hökümeti ýola goýaýyn. 6 aýyň dowamynda täze parlament saýlawyny geçireli. Gazagistan parlament respublikasy bolmaly diýen. Tanışdarmy şu zatlar? Şu meniň size 2 ýyllap aýdyp gelýän pikirlemi. Ine olar özüni alyp men 3 aý möhlet bilen täze parlament saýlawlaryny geçiren. Bir 6 aý näme düşünür bilemek näme gerekdi 6 aý. Ýöne şol bilen pikirlemedi, özüni ketip halka hödürleýän. Ýöne aýdaýmaly kellerde Türkmenistanyň içinden şol ýa-ni halkyň hereketine edilen teklip şu. Bizem şonu gorlaýar, bize de şolar ýaly gerek diýen bolsa onda bolardy. Ýok, özüni ketip görkezýär. Bular şol kopya edip ogurlap halklaryna ýaýratmagy öwrenen adamlar. Ýaýratsalar bize ol hiç ýyl gysgançlygymyz ýok. Ýöne
şol ideýaň awtorlarynyň adyny tutmaly kellerde, ýani şolar ýalterde türkmenler teklip edýär öz halkyny. Bize de şolar ýal döwlet gurulsa gowy boljak ýa biziň halkymyzyň mentalitetini, pikir ediş derejesini, ýaşaýyş durmuşyny atababy däp desturuna gawat gelýär. Halk bolup maslahat edip meseleni çözmek diýen bolsa, onu siýasatçy boldy da. Yani birinin ideýasyny ogurlanyň bilen aýdanyň bilen ol özüňden çykdygy däl ýa aýtmasan. Onda bolmasa Lenine ýüzlensin, Karl Marxa ýüzlensin. Başga da kan o geçmişde o SSR'de dogran adamlary siýasat diýip ködürlenen kitaplar şu taýdakylar okap berseler bolmasa. Ene aýçak bolýan adam o şol ozal öz halkynyň içinde ýol başçylyk edip bilmeýän adamlar indi özüni hödür edýärler. Halk öz talapy bilen çykdy. Ene halk çykdy o taýda. Şuň kun halkyň öňünde duran men ýol başçy diýen adam ýok. Şu halkyň hereketini men gornadym diýenem ýok. Sebäp halkyň özü etdi onu. Halkyň etinden ötüp sümkün etdi, bir günde köçä çykdylar ählisi. Yani olan talapynyň içine aýda elip bir çelek balyň içine bir damja zäher damdyrdylar. Ene gadar Almatyda şol adamlar yaraglandyryp ene şol ýanky talançylyga başladylar da bütün şol başlanan hereketi, siýasy hereketi, ene terroristik hereket diýip atlandyrmagy özlerini ene bahana tapdy häkimetdekiler. Näme üçin? Eger şol Tokaýew birinden halk taýlan bolsa, onu näme üçin ol öz halky bilen gepleşik etmekden, gepleşik geçirmekden ters kes kellem ters yüzüne vurup otur. Etçekelle atmalı olur diýip. Aho şol atmalyhan adamlaryň sen saýlan halkyň oň içinde bäş barmagyň deňdäle, oň içinde ýaşasam bar, ýamanyň bar, düşünjelsem bar, düşünjelsem bar. Akıllysam bar, kem akylym bar. O sen halkyna sana ses berdi. Gitdi şu halk bilen düşünş. Otur. Sen prezident elinde telewizionni oturda görüleş soraglaryna jogap ber. Ýok, men görüleşjekler. Atmaly buyruk berýär. Demek ol adam öz erkine käkeleýän adam däl. Düşýänmi? Şu Nazarbayew ene diktatorlygyň edýän işi. 32 ýyl öz oturdy häkimet başynda. Şu 30 ýyl goýulanyny da ene özüniň taýýarlan ýemesi. Ýa-ni okuwçysy diýip aýdylmy, ýa mirasy şör diýip aýdylmy. Näçe ýyllap oň elini işledi ol ýa-ni Tokaýew. Sessiz, üýünsiz bir biziň döwrümizde Niýasyň elini işlenýärmi bar? Sahit Nepes Muradow. Parlamentiň başlygy bar. On lakam plastilin de. Nädip eplesen, nähil figura ýasasan ýasap bole, şo plastilinden sen düýe ýasa, eşek ýasa, it ýasa, paşlyk ýasa, ýylan ýasa, şonu ýasap bolýardy. Ine bilem şo plastilin ýaladyp diýip Nazarbayewiň özi ýetişdiren kadry. Men şoň elini bir görkezme oturguşdy, prezident oturdy, özüme meňseden hemme işleri döwletiň kin çözernip ine eden oýny. Bilem öz başyna geldim. Diktatorlar mesela Mevlüt'ün ötürüye. 32 ýyllap döwleti dolanırdı şol. 32 ýyllap şol halkyny öz allap näçe milliard dollary öz hasabyny, öz dogan arnasynyň hasabyny geçirip, daşary döwletlerde emlek baryn edildi. Nazarbayew öz masalasy bilen. Şonuň masalasynyň daşary ýurtlarda diňe satyn alynan emlägini, jaýlaryny, köşklerini hasaplap görüpdirler. Şonuň diňe bahasy 800-900 milyon dollar aralygynda diýen. Diňe şo jaý howlusy ýamelligi, ýöne oň içindäki emlägi hiç kim tananap. Onuň ogurlan milliardlary entek belli däl. Ene ýol başçy diýen. Inni özden öz adyny, şäheriň adyny dapdyryp diýirkä. Diýirkä özüne ýadygarlyk dikdiren adam, seredin. Ýurduň içinde gança aýkalypdy, halk ezir çekip otur. Nirelerde gezgenip. Näme üçin halkyna arasyna baryp çykyş edip aýdyna, sen ýol basydyň. Şo bizdäki türkmen maşy diýilen ýaly, sen hem şol ýaly diktator. Hani sen halkyň atasydyň, atasy bolsaň çykdy, ana çağılan gyrlyk oturýar. Etmez. Nirde digen bellidi. Diýirligen bellidi. Haýsy döwletde mekan tutup ýatyr olan bellidi. Ýöne şol
gurun olan galy oyun var Almatada. Esasy günäkary şol yol berenim, tapdyranym iki adam, Nazarbayev bilen Tokayev öz aralarına häkimet paýlaşyp bilmedilermi? Ya ýykyljak bolýan häkimetini saklamak üçin, halkyň gazabyny başlaýana sowmak üçin şol ýanky terrorçy oýuny ýa-da talançylyň oýuny gurun olany görnüpdir. Ol gurun olan. O barada gurun emmi. Näme üçin şu güne çel Almaty gorosy ýaty? Hanmyň polis, hanmyň kenbesi, hanmyň prokuraturasy, hanmyň harbalar hiç kim ýok. Onun özünü 150 min adamdan var, harby goşun var adamı daşından 3000 adam salmak näme çözdü? Ya gerekmedi. Ene şu soragy var harbylyň öňünde. Olsa özünnäki Gazagystanyň 150 min harby goşunyň ýüzüne urulan şarpyk dälmi? Daşından ýene de harby goşun getirme, olam 3000 adam. Näme üçin getirilýär? Bahanalar var. Bizim Baykanur obyektimiz var. Harbi obyekt, raketalar uçyan yer. 2050-nji ýyla çelli şonu Orsiýada kärennesine berýäsip Nazarbayewiň çeken golu var. Ýene de 30 ýyllap Orsiýa şu taýda raketalaryny uçurmaly. Biz şonu goramak gelýär. Ya başga bir zat goramak gelýär. Bahana näme şol obyektler Gazagystanyň öz goşuny gorap bilenakmy? Şol obyektlara barmal därligini mitinge çykan halk bilenakmy? Elbetde bilýär. Ýöne provokasiýa üçin şo tak barýan bolsalar, elini ýaragarp barýan bolsalar, onu olar ýogsa bor hökümetiň haky var. Ol öz ýurdunyň içindäki ýagdaý. Ýöne daşyndan adam getirip ol öz häkimetini goratmak, ol bir öz halkyň öňünde mene jenaýatyň ulusy diýip hasap edýär. Öňüňiz pikir edip görün. Ne köçelerde şu mahal Kamal Masin mi, bir transtar partiýormy, harby eşikli eskerlermi? Onun hemmejiniň ýüzi maskaly, ýa-ni kamuflaj eşikli. Şo maskan aňyrsynda gazak ýigidi barmy? Ya daşyndan getirilen OKDB goşunyň eseri barmy? Kimin ýüzüni açyp o bilen görüleşip ondan habar aljak. Ola goloýuna getiren görenini şuma ýygyna aýtýa atýatyp gön ok atmaga ursat berdi Tokayew. Ene şular ýaldyşyn ýagdaýlar bar. Barda bir zada baglanşy watandaşlar. Gazagystanyň dören hadise ya betbaçylyk ya siyasi durumsuzlyk bir günde ya 10 günde gutarmaz. Bir gelecekki ulu harasatyň, ulu betbaçylygyň başlangyjy bolupdy. Şunu belliden goýaýyn. Häzir inni şol Gazagystanyň ýagdaý bir goşun getirip biz basartmak diýär. Ýok. Onu basyp bilmeýärler. Gazak halky, Ukraina halkam däller, Belarus halkam däller, temboli Türkmenem däller. Bular bir köçä çykandan soň bu halky ýygyna salmak bolmaýar. Salyp başarmazlar. Janyzynyň ilatyny 10 ýyl mundan ozal 500 adamsyny gyrdylar oka tutup. Ýene daýagy galdy. Onun üçin bir tutosor ulu oda urlar. Şunu iň uly edilen jenaýetdi hasap edýän şotak daşary ýurdun goşullarynyň salynmagy Gazagystany. Hemme zady çytap bilse-de ol 150 min sany harby eşikli Gazak ýigitleri bar. Olar şu ýagdaýy, şu edilen işi kabul etmeýärler, etmejegem görnüpdir. Ahir soňy onsoň şol daşyndan gelen goşun bilen içindäki goşuny çakmışdyrmaly bolar. Bir situasiýa bolmasa bir situasiýada, bir ýerde bolmasa başga bir ýerde, ýene bir ýerde uçgun dörer. Onsoň entek ol basylana, ol halkyň protestleri gidipdir. Her bir şäherde, her bir welaýetde gidipdir. Ýani şol hiç bolmagan janadany barıp çykşadan ala Tokayew. Eger olara parahatçylykly durmuş gerek bolan bolsa, şol protestlaryň başlanan ýerine barıp bütün halkyň öňüne çykyp öz pikirini aýdaýmaly, halk bilen görleşmeli. Janadan bir gidip ýatan million şäherde ele. Ene şolam edilen. Diýmek, bu häkimet özüni daşyndan getiren goşun bilen mesele hökmere warlygyny saklap galjak bolýar. Bolmady. Şol odun yelgini ya uçsunu eýen barıp Türkmenistana da ýetdi.
Dün hana bizim lellimiz sakawlap görülýär. Fevral ayının başında biz diye bir nowat ýa-ni nowatdan daşgaryn halk maslahatyny çağırjak, şo taýda 30 ýyl öňünden boljak işlere seredilmeli. Seretmiň tapýan baganasyny. Ene gorkunçyny diýip otyr. Gördü Gazakstana kıyardı hükmen Türkmenistan'ın başına geleceğini. Öňünden gaçýar. Näme etjek ol? Näme hile etjek ol? Başga mesele. Oğlun getirecekmi? Ya başga birini goýjaklarmy? Onu wagt görkezler soňra halkymyz razymy? Razy dälmi? Razy däl bolsa näme diýip garşylyk etjek? O zatlar biziň öňümizde duran mesele. Onu biz Türkmen halky bolup çözmeli bor. Bolýan watandaşlar şu ulukça sag oturun, hemmäňiziň öýüňizde saglyk habarlaşar durun.